Salamasınlar ballar. Hazır adabi okuw sabagy. Adabi okuw sabagynan samolyotum gaýda degen temany ötübüz. Sabakdyň maksady aňgime jönünde düşünip alasyňar. Çygarmanyň birinji jana ekinji bölüminiň aýyrmaçylyklaryny aýta alasyňar. Maksatga jetүү üçin tynymsyz hareket kılıw kerek ekendigin düşünüp jetesiňer. Akylbekniň birinji samolyotu kemçilikleri bolgondygy üçin kysga uçuragan ile. Gana görelüçi ekinji samolyotu kanday jasalypdyr. Samolyotum gaýda? Ekinji samolyotuma bir jaňylyk kirgizdim. Eger murun may menen uça turgan bolsa, bu maşina energiýany künden alyw kerek. Mundaky artykçylyk küýүүçü may üçin balança jerde konom degen oý bolboýdy. Kança uçsa, gaýda barsa bola beret. Gündüz algan energiýa tünde tügenböý, erteňkige tolup jetүүge tiiş. Uşul akyldy tapganym üçin aýabay süýündüm. Emki kep oýlanganym oňdoýly çykkanynda turat. Al jagyn oýlap, käde gowy sanap goýamyn. Akyry Towekelge keldim. Jasadymby, uçuruşum kerek. Samolyotlar asfaltlangan jer bolsa ele tüz jerden uçkanyny görüp ýüremin. Döňdün üstü tegiz. Uzundugy 50 metrdeý kelet. Uşul tüzden uçursam bolboýby dep oýladym. Tetiklerin dagy bir syra tekşerip çygyp, bary jaýynda ekenine közüm jetdi. Samolyotdyň motorun işledip, artyndan aldyň garay süýemelep türtdim ele, jeňil gana tezlik menen jönöý berdi. Bara gatyw güýlenip, asfalt ýolda ketip baraşatgandan beter ıldamlykda ýüre başlady. Men aň-taň bolgan nemedey ornumda turup galypdyrmyn. Samolyotum bolsa syzy barat. Emi uçgaý ele. Kanter eken degen oý menen çymyrkangan awalda garap duramyn. Döňdüň kyrına jetkendey boldy. Murunkuday tömen ketpey, tüz uçgaý ele degen tilekde turgan ornumda katyp kaldym. Bir kezde garasam, kudu askadan uçkan bürkütke okşop, samolyotum kaýkygan galybynda barajatat. Aýabay süýnüp ketdim. Tebeteyimdi kökelete ırgytyp, ura, ura dep 3-4 ýoly kıykyryp jiberdim. Al bolsa, ulam jogary köterilgenden köterilip, öte biýik uçuwda. Tegi başynan akkar ketbegen çoň togynyň biýik çokusuna jakynda barat. Akylsyz. Biýik togynyň çokusyndaky askaga tiýip, alasalar beken dep dürbü menen garay ketdim. Jok. Aga jakyndagan saýyn biýik köterilýüde. Azyrky durpaty aska togdan kaýkyp uçkan akşumkarday göründü. Tak uşul uçurda ýüregim dagy tyz etdi. Andan aşyp arlay düşgende ak bulutun arasyna kirip ketgendey gözden gaýyn boldy. Gaýran gana samolyotum aý. Ak bulutun arasyna ýitip ýok bolduň. Gaýda baryp toktor ekensiň? Emne üçin özüm içine oturbadym? Je emne üçin radio menen baýlanyşgyday kılbadym? Dep içimen özümde özüm jemelep, kuş kaçırgan nemeçe asmandy karagan boýdan kala berdim. Belgisiz jakka bagyt alyp ketken samolyotumdan kabary uglar beken. Görgen kişi boldy beken. Uşul öňde suraglar ýüregimdi öýüp berdi. Jarym jylga çeýin kulagymda türüp jürdüm. Birok hiç kimden kabar gelgen jok. İlgeri ümit menen gazetaga kulaktandyry jazyp gördüm. Mundan da kabar alalbadym. Oşondan ulan men türkün oý menen alyşyp ýüremin. Gündüň kuwaty menen uçsa ele künge garay ketip kaldyby? Je Sputnik syýakly jer şaryny aýlanyp salmaksyz meýkindikde uçup ýüret boldy beken. Eger samolyotum askalardan birine urunup, koktu kolat koplap düşse, oýnap ýürgen baldar, je mergençiler köret ele-go. Hiç kabar ugulbagandykdan jerden je tigi alysky gündüň Sputnigine aýlanyp ketdi beken degen oýdamyn. Degi samolyotum gaýda boldy eken? Jaki
Taşdemirov. Emi baldar, siler özüňer emneler ýönünde hyýallanyňardy depteriňerge ýazgıla. Bara-bara adamdyn akyl esi ösdi. Anan adam kantkende asmanga uça turganyn akyl menen taap alışdy dagy, uçuga hyýallangan çygarmalardyň bary fantastikalyk çygarmalar bolup kaldy. Siler birinçi jana ekinçi bölümde okup, Akylbekdiň birinçi samolyoty kandaý, ekinçi samolyoty kandaý jasalypdyr, oşonu dagy bir-biriňer menen, ata-eneňer menen oý bölüşikle. Tapşyrma aňgemeni dagym okup çykdylar. Salamatda kalgylar.